Efehasibtum ennemâ halaknâkum abesa we ennekum ileýnâ lâ turjaun. Efehasibtum, aý ynsanlar, bendeler, heleýler, erkekler gulak asyň diýýär Allah. Efehasibtum, aýa siz gümän etýärsiňizmi? Ennemâ halaknâkum abesa ki bizi Allah sizi bihuda ýaratdykmyka diýip. Jennet jähennem ýok. O dünýe ýok diýip gümän etýärsiňizmi diýýär. Hesap-kitap ýok diýip gümän etýärsiňizmi? We ennekum ileýna la turjaun. Bizi Allaha garşy öwrüp getirmer diýen gümeniňiz barmy siziň diýýär. Aýahsebul insanu en yutraka suda. Aýa ynsan güman etýär ki biz şony bihuda ýaratdykmyka diýip. Namaz okan okymadyk deň bolsun, namaz jamaata gelen gelmedik deň bolsun, üşür zekatyny berýän bermeýän deň bolsun, mährem namährem raýat etýän etmeýän deň bolsun, hijabyn raýat etýän etmeýän deň bolsun, halal bilen haram iýen aýratyn aýratyn deň bolsun. Zulum etýän mezlum bolýan deň bolsun, dogry durýan egri durýan deň bolsun, aýa siz şu forma güman etýärsiňiz diýýär Allah. Aýahsebul insanu an yutraka suda. Aýa ynsan güman etýär ki biz şony bihuda ýaratdykmyka diýip, ýadaber ýetýär Allah. Pikir et gözeçläňe sen nirden geldiň? Alam yaku nutfeten min meniyyi yumna. Aýa şu ynsanyň ýadyndan çykdymy? Ki şu ynsan bir damja suwdy. Nämeden? Min meni, şol şehwet suwdan. O suwda näme heýsiýet bar? Ýumna, ol oklandy diýýär. Niräk? Köpüsini aşgallana. Bir zerreke meni sen bolaýly. Bir wagt meni sen şomişdik. Allah şony enäň göwresine jaýlapdyr. Summe kâne alaka. Ondan soň garagan bolduňyz diýýär. Fehalaka, Allah sizi ýaratdy. Fesewwä, el, aýak, göz, gulak hemme zady barabar eden şol. Fejeale minhu'z-zewjeýni'z-zekere wal-unsä. Erkek eden, zenan eden hem şol. Allah indi men soraýan, jogap beriň şoňa diýýär. Sorag näme üstüne? Eleýse zalike biqadirin ala en yuhyiyel mewta? Aýa şol Zat-y Mukaddes ki şonuň ady Allah, şol kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Jogap beriň maňa diýýär. Beşek ki şol Allah kadyr musulman dogan. Ozam äsli maksat şo zady.